وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم استوصوا بالأسارى خيرا وصدق رسوله النبي الكريم الأمين يناديهم رسول الله لما قذفناهم كباكب في القليب ألم تجدوا كلامي كان حقا وأمر الله يأخذ بالقلوب فما نتقوا ولو نتقوا لقالوا صدقت وكنت ذا رأي مصيب مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Hemmeleriňiz ihlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hurmatly, muhlis, mutedeyyin musulman byraderler! Bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 109-lenji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. 109-lenji ders huzurlaryňyzda piş bolmaly. Allah tebarek we taala Seý suratda aýtmaklyga we eşitmeklige we hemmelerimize amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Mowzug bahsymyz Gazweýi Bedriň ihtitamy wakyalary barasyndasy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeý kiramlarga Meýdany Bedrde fethu, nusratu, kamýaplygy Allahtagala nesip edenden soň, üç gün şo ýerde Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem ikamet etdiler. Bu üç günden soň Pygamber sallallahu aleýhi wesellem Medine-i Münewwerege tarap wapasy etdiler. We maly ganymatlary Hezreti Abdullah ibn Ka'b razyýallahu ta'ala anhuga supurd edipdiler, tabşyrypdylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem makamy Safraga gelen pillasynda Medine-i Munawwerege dahyl bolman, şo ýerde maly ganymatlary taksym etmeli boldular. Maly ganymat diýip oňa aýtýar ki, musulmanlaryň özi kafirleriň üstüne galyp bolup, Perwerdigarymyzyň fathu nusratu kamýaplygy gelip, kafirleriň salalary. We onuň esbab-u alat-y harbileri, mal-u suruwat-u sermaýalary ki mujahitleriň ellerine gelýär, muňa maly ganymat diýilýär. Allah tebarek we taala maly ganymaty bul ummatga halal aýlandyrdy we öz bir ketdeken fazl-u ihsany nigmeti karar berdi. Şol jähetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zamanasynda maly ganymatyň takdymy barasynda Allah tebarek we taala mustakyl aýaty şerifeler nazyl edip özi uretdi. Şoňa mutabyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Sahaba-i kiramlaryň ortasynda taksym etýärdiler. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah tebarek we taala humus hak çykardy. Bäşden bir hissesini Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri almalydy. We ony soň öz halan neferlerine berip bilýärdi we özleri hem istifade edip bilýärdi. We bakymandasyny Ammaýy mujahidinleriň ortasynda musawyýana pyýada bir neferlik we atla iki neferlik takdym edilmelidi. We şol takdym-u tertibiň özi ta kyýamataça mujahidin we emiri mujahidinleriň ortasynda baky galdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem makamy Safra, Safra diýen mantyka gelenden soň, şu ýerde ferman sadyr etdi ki, duruň we her kimiň ýanynda ki maly ganymat bar bolsa, maly ganymatlary äkelip orta goýsunlar diýdi. Maly ganymatlar jemawarlyk boldy. Soň bul maly ganymatyň taksymynyň ortasynda azajyk ihtilafy raý sahaba-i kiramlaryň jowanlary bilen moýsefitleriň ortasynda peýda boldy. Şol ihtilafy raý peýda bolmaklykdy ki Allah tebarek we taala aýet-i şerifany nazyl edip, Maly ganymat barada tebsire etmeklik we ihtilaf etmeklikden Allah Taala Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şagirdi desti awwallaryny gaýtardy. We takwalyga tarap, ittifaklyg we ittihatlyga tarap Allah Taalanyň özi emr etdi. Sizler jihady fi sebilillah etseňiz, Hudaý nahasta maksad-u hadaf-u maddy nazaryňyz maly dünýä bolmasyn. Takwalyk, Allahtagalanyň ryzaýaty, Yslamyň muwaffak-u piruzlyg-u kamýaplygy we hamçynan ittifak-u ittihatlyk öz ortalaryňyzda şul sizleriň hadaf-u maksadyňyz bolsun diýip Allahtagala sahaba-i kiramlarga düşündirdi. Allah Taala öz Kelam Mukaddesinde aýtdy ki, Ýes'elûneke anil enfal, Kulil enfalu lillahi we'r-Rasul. Maly ganymat barada senden soraýarlar meniň bendelerim. Seniň sahabalaryň ki bu nä rakamda takdim eder? Meýdany Bedrde moýsepiträk sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden difa edip, haýradarlyk edip şo ýerde durupdylar. We akseren umuman jowan sahabalar bular gaty uruşypdylar, mukabele edipdiler. Şol jihetden her haýsy öz nazariýalaryny piş etýärdi maly ganymat barada. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden soradylar ki, bul maly ganymaty nä rakamda taksym eder? Kime hança hisse haky ýeter? Allah tebarek we taala oňa jogap berdi. Ýes'alunaka anil anfal Senden soraýar sahabalaryň maly ganymat barasynda ki, muny nädip taksym ederis diýip. Ol kimiň haky bolýar, kim muňa hakdar bolýar diýip. Kulil anfalu lillahi war rasul. Aýtgynyňky hakykatda maly ganymatyň eýesi, oňa hakdar Allah we onuň pygomberidir diýip aýt diýdi. Subhanallah diýip. Fattakullah. Siz sizler Allah Taaladan gorkuňlar. Öz ortalaryňyzda ihtilaf etmäň. Wa aslihu zata beýnikum. Öz ortalaryňyzy islah ediň. Ittifak boluň. Ihtilaf raý etmäň. Maly dünýä maddy nazaryňyz bolmasyn. Wa atiullaha we rasulahu in kuntum mu'minin. Sizler Allah Tagalaga we onuň pygamberine itaat we fermanberdarlyk ediň eger sizler wakyýy musulman boljak bolsaňyz diýdi. Subhanallah. Wagtyky bir aýat-y şerife nazyl boldy. Soň wa'lemu ennema ganimtum min şeýin fe inne lillahi humusahu. Bul aýat-y şerife hem nazyl boldy. Mal-y ganymatyň takdymy barasynda Sahaba-i kiramlar bul aýat-y şerifeler nazyl bolandan soň olarynyň özi fawran mal-y ganymatlary Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň alyna getirip goýup biduni çunu-çara her now'i ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem maslahat bilip taksym etse ony beser-u çeşm kabul etmeklige hemmesi amada boldular. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Maly ganymatyň humusyny bäşden birini çykaryp alyp, bakymandasyny sahabaýy kiramlaryň ortalarynda musawyýana taksym edip berdiler. We takryban sekiz nefer Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň emrini, fermanyny icraat etmeklik üçin Medine-i Münewwerede galanty we Gazwe-i Bedre iştirak etjek pillasynda pygamberlerimiz özleri bulary goýup gidipdiler, sizler galyň diýip we her kaýsyna bir zerury işler tabşyryp gidipdi. Bul sekiz nefere hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem maly ganymatdan sähm berdiler. We bulary hem Gazwe-i Bedrge mahsup etdiler, şamyl bolan şahsyýetleriň jümlesinden karar berdiler. Olaryň her birekleri Hazreti Osman ibn Affan razyýallahu taala anhu, Hazreti Talha ibn Ubaýdullah, Hazreti Said ibn Zeýd, Hazreti Abu Lubaba, Hazreti Asim ibn Adi, Hazreti Haris ibn Hatab, Hazreti Haris ibn Samma, Hazreti Hawwat ibn Jubaýr, Rizwanullahi taala aleýhim ejmain, bul sekiz nefer Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Gazwe-i Bedre gitjek pillasynda her haýsyny Medine-i Münewwerede bir wezipa mukarrar edip goýup gidipdiler, bolmasa bular hem bile gitjekdi. Şol jähetden bulara hem Gazwe-i Bedrge şamyl bolan Sahabalaryň jümlesinden sanap, olaryň hem her bireklerine maly ganymatdan hisse berdiler. Wagtyky maly ganymaty taksym edip boldy we hemmeleri hoş, hoşluk bilen kabul etdiler. Sahabalaryň ortasynda ihtilafy raý, ihtilafy nazaryň özi hem halas boldy. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ferman berdiler ki indi Medine-i Munawwara tarap hereket ediň. Hereket etjek pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ferman sadyr etdi ki, Nazr ibn Harisy Nazr ibn Harisy şul jaýda katl edilsin, onuň gerdeni alynsyn diýdi şol 70 nefer bendeleriň içinde Nazr ibn Haris diýen bir bir mutaşaddid, zalym, mutakabbir Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlar Kuran, dini islamyň sersaht duşmany hem esir bolan te Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki Nazr ibn Harysyň gerdeni alynsyn, muny Medinä alyp barmaň diýdi. Hazreti Ali razyýallahu taala anhu muny alyp gitdiler da nege maňyrak eltip Nazr ibn Harysyň boýnuny gylyç bilen ýolup ony katl edip taşlady. Allahu ekber diýen awazy bilen. Onsoň ýene azajyk aldyrak ýöridiler. Makamy Irkuz-Zybiýe diýen mantyka, Irkuz-Zabiýe diýen mantyka bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, şo bendileriň içinden Ukba bin Abi Muaýtyňam gerdeni alynsyn diýdi. Soň muny hem bazy rowaýatda gelýär Hazreti Ali radiyallahu taala anhu we bazy rowaýatda Hazreti Asim ibn Sabit radiyallahu taala anhu alyp gitdiler dänigem onuň hem gerdenini gyrkyp taşladylar Allahu ekber diýip owazy bilen. Bendileriň içinden bul iki bendin näme üçin katl edildi? Mutawajjih boluň. Asyl bu hakykatda Islamyň talimaty şul ki, esir bolup, bendi bolup ele gelenden soň ony katl etmeli däl. Amma taryh we siratyň özi muňa güwahi ki, bul iki neferiň özi tenha bendi däldi. Belki bularyň özi asly we hakyky mujrimdi. Dini islamyň sersahtarini duşmanydy. We hemçen Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň sersahtarini duşmany ki bul ikisi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge zabany azar bermeklikde, el bilen azar bermeklikde we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi istihza we tamasshur etmeklikde intiha derejä ýeten mutaşaddid kafirdi. Allah tebarek we taala bul ikisi bendi bolandan soň hem öz mahbub pygamberiniň zybany bilen bulary maaf etmän belki bularyň gerdeni urulmaklyga we jähenneme resid etmeklige ferman sadyr etdi subhanallah diýip. Nazr ibn Harysyň wakyalaryny hemmäňiz bar-bar eşitýärsiňiz ki onuň özi Medine-i Munawwarada saz-u surudy rowaç eden Şamdan baryp iki sany kenizi, Kuranyň hylafyna aýdym aýtýan, oýnaýan kenizi satyn alyp gelip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Kuran tilawat etderse, Nadr ibn Harysyň özi onuň mukabylasynda ol kenizleri oýnadyp aýdym aýtdyrýardy we aýtýardy ki, Muhammediň Nauzubillahi min zalik, Okýan, aýtýan efsanalary ýagşymy ýa biziň mana bul kenizimiziň sazandalyklary ýagşymy diýip, merdimi saz-u suruda tarap, rans-u dansa tarap, raks-u dansa tarap, oýna tarap, aýallaryň aýdymyna, saz-u surudyna tarap teşwik berýärdi we yslamdan gaýtarýardy. We Ukbe bin Abi Muaýta hem wakyalaryny barha eşitýärsiňiz, Mekge-i Mükerremede Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge gaty azarlar berenti. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hane-i Kabede Allah Tagalaň huzurynda sejde edip duran pillesinde Pygamberlerimiziň üstüne düýäniň garnyçegesini getirip taşlandy. Kafyrlar gülüşip, masgara edip bir-biriniň üstüne ýykylyşyp gülüşýärdiler. We ýene bir mertebe pygamberlerimiziň mübarek boýunlaryna çadyryny tawlap, ýüp gurşap, arkan gurşap, taşlap pygamberlerimizi gaty bogdular. Garypdy ki pygamber sallallahu aleýhi we selleme şehit etseler, katl etseler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu gelip munuň elinden hata beripdi. Ana şu rakam sersahtarin zalymlar te Allah Taala bulary bendi bolandan soňam maaf etmedi we bulary katl etmeklige hukm etdi. Şol jihetden bul iki zalym müşrik kafiri makamy Safra we makamy Irkuzzabiýe diýen mantykada Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermany bilen Hazreti Ali karramallahu wejehu we Hazreti Asim ibn Sabit radyýallahu taala anhuma bul ikileri, bul iki zalymy şo ýerde katl etdiler. We soň bakymanda bendileri Medine-i Münewwera alyp barmaklyga Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ferman berdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerege dahyl boldy. Makamy Seniýetul Wedada köp bela moýsefit sahabalar. Gazwa-i Bedre iştirak edip bilmedik sahabalar, bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alnyndan istikbala çykdylar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge tebrik aýtdylar we birazrak sahabalar makamy Safraga gelinçän gelipdi. We bu soňky istikbala çykan sahabalaryň içinde Hazreti Anas ibn Nazr razyýallahu taala anhu, Hazreti Usayd ibn Huzayr razyýallahu taala anhu bardy. Hazreti Usayd ibn Huzayr razyýallahu taala anhu paýgamberlerimize mübarekbad aýtdy. Bul hem kowumyň bir serdarysy, moýsefidisi. Bul aýtdy ki, ýa Resulallah, biziň habarymyz ýokdy ki siz makamy Bedre baryp, Kafyrlar bilen, duşmanlar bilen mukabele edersiňiz diýip, biz şunçalyk eşitdik, eşidipdik ki siz birnäçe nefer, mahdut neferler bilen baryp, Abu Sufýanyň kafylalaryny, karwanyny gaýtarmakçyn diýip, şol jähetden bizler arkaýyn bolup, iştirak edip bilmäpdik. Bolmasa bizler, Ýa Resulallah, eger kafyrlar bilen mukabele etjegiňizi bilsek, siziň mukabylyňyza munça-ha kafyrlar gelip uruşjagyny bilsekdi, onda bizler hem siziň baýragyňyzyň aşagynda janlarymyzy gurban ederdik diýip öz iştirak etmedigine afsus we puşeýmanlygyny izhar etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Rast aýtýarsyň, eý Usaýd ibn Huzeýr! Men sizlere hemmeleriňize jiddi perman bermäpdim ki, hemmeleriňiz dessejemi iştirak ediňler diýip. Bizleriň hedefimizem şulty karwany gaýtarmaklykdy. Amma Allah tebarek we taalanyň hikmet we iradasy bul ketdeken fath we nusrat we kamýaplygy bizlere bermeklikdi diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem olaryň mazeretini we hemçinan tebrik we tahniýesini hem kabul etdiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerege dahyl boldular. Aýal we erkek Pygamberlerimiziň istikballaryna çykyp, hemmeleri tahsin we aferin aýtýardy, tebrik we tahniýet aýtýardy we nara-i tekbirler belent bolup Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we gazyýany yslamlarga istikbal etdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mesjid-i Nebewige barandan soň, bularynyň özi, Ta ertä çenli muntazyrsylar ki bendileriň barmaklygyna bendiler ertesi bardy. Kaýsy neferler ki bendilere muazzafdy. Olar bendileri takryban ikkem 70 nefer, iki nefer ýolda katl edildi. Bulary alyp Mesjid-i Nebewige hazyr boldular. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Bul bendileriň hemmesini bir ýere bendi edip goýara we hemmesine nan-nafaka berere amadalygymyz ýok. Şol jähetden bendileri taksym edip alyň, her kim bir nefer, iki nefer, üç nefer öz myhmanhanasyna alyp gitsin, öýüne alyp barsyn dänigem, her kim bendilere Infiradi tarykada eýelik etsin, garaşsyn, gözleşsinler diýip, bendileri pygamberlerimiz taksym etdiler, ta wagty ki bul barada meşwere edinça we Perwerdigarymyzyň permany nazyl bolynçan diýip, bendileri taksym etdiler. We bendileri taksym edip bolandan soň pygamberlerimiz sahaba-i kiramlarga aýtdylar ki, Istawsu bil usara haýra, Sizler Bendiler bilen ýagşy güzeran ediň, ýagşy muamele ediň, ýagşy jaýda goýuň, garynlaryny doýuryň, ýagşy garaşyň, gözleşiň, bendilerge zulum etmäň diýip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga nesihat etdiler. Soň sahaba-i kiramlar Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul fermanyny eşidenden soň her haýsy bir nefer, iki nefer ýa her kim özi tutan bendisini Bularyň özi öýlerine alyp gitdiler we olarga ehtiram edip, ahlak edip, ýagşy ýerde goýup, ýagşy taamlar berip, hatda rowaýatlarda gelýär ki, eger öýünde, bazy sahabalaryň öýlerinde gurak nanyň özi, bugdaýyň nany köp kem tapylýardy we gazanda bişen taamyň özi köp kem tapylýardy. Şol bugdaýyň nanyny, gazanda bişen taamy bendilerine iýdirip, özleri hurma iýip güzeran etdiler, Subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Musab ibn Umaýr razyýallahu ta'ala anhunyň dogany Abu Aziz ibn Umaýr bul hem bir ansar sahabanyň elinde benditi. Olarynyň özleri aýtýar ki, ertir we akşam bularyň öýünde azrak bugdaý nan bişýärdi we ol bugdaý nany. Maňa getirip berýärse we özleri aýallary bilen hurma iýip güzeran etýärdiler diýip subhanallah diýip awazy bilen. Bolsa aziz kowumlar sahabai kiramlaryň isar we hemdertligi bendiler barada öz içlerinde 100% fisat isar we hemdertligi bardy. We gamharlygy bardy we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fermanyna bularyň jiddi amal etýänine garaň. Pygamberlerimiziň şul nesihatlaryny ýatlarynda saklap, Olaryň özi birnäçe gije-gündizläp bendilerge her kança ahlak bilen, ehtiram bilen olarynyň özi mehmandarlyk we mehmannawazlyk bahaýsyýeti bir mehman bendilerini sakladylar. Soň bir gün Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem sahabe-i kiramlaryny jemläp bulardan meşwere sorady. Bendiler barasynda, Indi bul bendileri näme ederis? Aýa bul bendileri katl ederismi? Ýa bul bendileri fidýe alyp goýbararysmy? Ýa bul bendiler şu rakam afy umumy edip goýbararysmy? Näme ederis diýip sahaba-i kiramlardan paýgamberlerimiz meşwere aldylar. Innallaha amkanakum minhum. Allah tebarek we taala sizlerge kudrat berdi bul bendileriň üstüne. Bul bendileri zelil u har edip sizleriň eliňiziň aşagyna getirdi. Bir wagt şular tiki sizlere zulm edenti, şular tiki sizlere yssy çägelerde daňyp goýanty, şular tiki sizleriň byraderleriňizi katl edenti, şular tiki sizleriň mallaryňyzy gasp edenti, şular tiki mantykalardan sizleri çykaryp goýbaranty. Amma bu gün Allatagala öz gudraty kamylasy bilen bulary sizleriň eliňiziň aşagyna getirdi. Sizleri bularyň üstüne gudratmend aýlandyrdy. Indi gudratyňyz ýeten pillasynda näme etjek sizler diýip sahabalardan sorady. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiziň şul alfazyndan şuňa tarap yşara bolýardy ki, bulary bahşiş etsek diýip şuňa tarap yşara bolýardy. Näme üçin ki, jawanmert adamyň adaty haýsy bir adam oňa ýaramazlyk eden bolsa, hakyna zulm eden bolsa, tejawüz eden eden bolsa, her wagty ki wary gelip, eli gelip onuň üstüne kudraty ýeten pillasynda bahşiş etmeklik bu jawanmert adamyň, mert adamyň, ehsanmend adamyň tarykasy, adaty, hyslaty bolmaly. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şul tarykada soradylar. Sahaba-i kiramlaryň içinde Hazreti Omar razyýallahu ta'ala hemmeleriňiz tanıyorsunuz ki bir jelali şahsyýetdi. Ki bularyň ýüreginde imanyň özi joş urýardy. Bular Eşiddâ'u alel kuffaryň jümlesindendi, kafyrlarga sersagt duşmandy. Kafyrlara gaty bedi gelýärdi. Hazreti Omar razyýallahu anhu meşwere berdi ki, Ýa Resulallah, şul şahsyýetler ki bizleriň kança neferlerimizi katl etdi, bizleri wetenden biweten etdi, Islamy paýmal etdi, Kuranyň mukabalasyna çykdy we size kança zulumlar etdi, Eger menden meşwere sorasaňyz, ýa Resulallah, bul bendileriň hemmesiniň gerdeni gaty bolsun, bular katly-am bolsun, öldürilsin diýdi. Men owaldyr öz inagamdan kaýsy birisi bendi, şony men katl etjek diýdi. We Osman öz inagasyndan kaýsy biri bar, ony katl etsin diýdi. Alynyň özi öz dogany bar, Ukaýr bendi bolup gelen şol doganyny katl etsin diýdi. Hamzanyň özi öz dogany bendi bolup gelen ony katl etsin diýdi. Her kim öz ýakyndan inagalaryny ki bendi bolup gelen, şolary boýunlaryny gylyç bilen gyrkyp Allanyň dergahynda isbat etsini ki, Hudaýa bizler seniň ýoluňda dogandan inagalykdan, bizler ata-ogullykdan, dogan-doganlykdan, kowmy-garyndaşlykdan bizler pir wagty ki bular musulman bolmasa diýip, öz yşk-u muhabbetini Allatagalaga izhar etsin diýdi Subhanallah diýip awaz edip. Hazreti Omar razyýallahu anh şul meşweräni berdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularyň meşweresini eşitdiler. Amma bazy hem ýene sahaba ikramlara garap aýtdy ki, ýa eýýuhan nas, eý sahabalar, innallaha kad amkanakum we innama hum ihwanukum bil ams. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, o merdimler meşwere beriňler. Nämeden bolsa bular sizleriň eliňiziň aşagyna geldi. Şu pille näme etseňizem eliňiz gelýär. Bir wagt şular hem sizleriň inagalaryňyz, doganlaryňyzdy. Ki zamanaýy jahiliýetde islam gelmezden owwal bular bilen ýagşy oturyp, ýagşy turupdyňyz. Ýagşy güzeran edipdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mähribanlygyna, raufur rahimlygyna garaň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ikilenji mertebe ýene hem işaret etdi ki, sizler meşwere berseňiz şulary goýbarsak diýip. Hazreti Omar razyýallahu taala ikilenji mertebe ýene hem şul meşweräni berdi. Soň Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala turup aýtdy ki, ýa Resulallah, Meniň raýym meşweräm şul ki, bulardan fidýe alyp goýbarylsa diýdi, fidýe alyp. Bulardan fidýe alyp goýbarylsa, iki hoşluk we iki kamýaplyk bolar diýdi. Birisi-ha, şol fidýanyň towassuty bilen mujahidler ikmalat bolar, aslaha alynsa, Mujahidlerge bir maddy kömek bolar we ikilenji faýdasy bulary katl etmän goýbarylsa imkany bar ki şularyň ýüreklerine Allah tebarek we taalaň özi hidaýat dahyl edip bularyň özi musulman bolsalar bularyň özleriniň we perzentleriniň towassuty bilen islam pişraft eder taraky eder şol jähetden meniň raý we meşweräm şul ki bulardan fidýe alyp goýbarylsa diýdi. Bilahyra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hem rujhany şoňa tarapdy. Sahaba-i kiramlaryň ekserisi moýsefitler gördüler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hem raýy nazaryýet şoňa tarap. Şol jähetden Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň raýyny, meşweresini kabul edip, taýyt edip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ekser sahabalar meşwere berdi ki, fidýe alyp goýbarylsyn diýdi. Bilahyra, fidýe kança taýyn boldy? Meşwere bilen fidýany şuny taýyn etdiler ki, baýlaryndan, barlylaryndan, maldarlaryndan 4000 teňňe. 4000 teňňe we garypraklaryndan 1000 teňňe. Bilahyra bülkül ýoksuz bolsa ony bagyş etmeli boldular. We bazar işlerinde hatdan we hathanlary bardy. Olar bir, bir aýlap, birnäçe wagtlap, Şul mujahidlerge hat talim bersin, kitabat talim bersin, soň goýberilsin. Bilahyra şu rakam meşwere taý bolup, bulardan fidýe alyp kemu-biş bul usaralary, bendileri goýbermeli boldy. Şuny goýbermeli bolup, şul meşwere taý bolan pilläsinde Allah tebarek we taala tarapdan bir aýy şerife nazyl boldy, mutawajjih boluň. Allah Taganyň özi bir aýaty şerifäni Hezreti Jibril aleyhissalatu wessalamdan iberdi. Amma bul aýat nazyl bolmazdan owwal Hezreti Jibril aleyhissalatu wessalam gelip aýdypdy. Ýa Resulallah, Allah tebarek we taala bendeler barada sizge we siziň sahabalaryňyza Allah Taganyň özi ihtiýar berip otyr, näme iş etseňiz sizleriň öz ihtiýaryňyzda diýip Allah Tagala şuny sizleriň ihtiýaryňyza goýdy diýdi. Pygamberlerimiz soň meşweräni şurup etdiler. Hazreti Jibril salatu wessalam owwal gelip aýtdy, Allah Taala şul bendileri katl etseňizem sizleriň ihtiýaryňyza goýdy we goýberseňizem, fidýe alsaňyzam, näme iş etseňizem sizge we siziň sahabalaryňyzyň ihtiýarynda şulary goýdy, özleriňiz meşwere ediň diýdi. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýaňky meşweräni edip bilahyra fidýe alyp goýbermeli boldy. Soň Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam ýaňdan geldiler we aýtdylar ki Allah tebarek we taala mana şul aýatlary iberdi. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana li nabiyyin en yekuna lehu esra hatta yuskhina fil ardi. Turiduna arada dunya wallahu yuridul ahireh wallahu azizun hakim. Laula kitabun min Allahi sabaka lemessakum fima ahadtum azabun azim. Allah tebarek we taala aýtdy ki, Meniň paýgumberimge mynasyp we laýyk däl ki, onuň eline bendiler gelenden soň ol bendileri fidýe alyp azat edip goýbersa, ta wagty ki, olaryň gany bilen ýeri boýunçan diýdi. Allahu Ekber diýiň bawazy bilen. Allah Taala aýtdy ki, mutawajjih boluň. Allah Taala aýtdy, meniň Meşweram Hezreti Omaryň meşweresi bilen bilesi ki şul bendileriň hemmesiniň gerdeni gyrkylyp, ýeriň ýüzi gana boýalyp we hemmesiniň gerdeni çapylyp, bular katyl bolmasy diýip Allah tebarek we taala şuny diýdi. Allahu Ekber diýiň mawazy. Turiduna arada dunýa. Soň sahabalaryň içinde bazy nowjawanlar bardy ki, olar fidýe berilse, Bizlerge bul fidýeler takdym bolsa, mal hem ýeter diýip, bir malyň az-küç arzuwsy bazylaryň ýüreklerine dahyl bolandy. Allah tebarek we taala olary gaty melamat etdi, aýtdy ki, Turiduna aradad dunýa, Sizler dünýäniň malyny halýarsyňyzmy? Allah Taalanyň duşmanlaryny goýberip bulardan mal alyp diýdi, Allahu ekber diýiň mawadyna. Wallahu yuridul ahira, Allah Taala sizleriň ahyretde kamýaplygyňyzy halýar. Wallahu azizun hakim. Allah Taala galypdyr duşmanlarynyň üstüne. Eger-de duşmanlary dine her kança mukabyl bolsa hem, Allah Taalanyň dinine şikest berip bilmeýär. Allah Taala hakimdir, danadyr bularyň hallaryna, ki bular aýandada näme iş etjekler. Welewla kitabun minallahi sabaka Eger Allah tebarek we taala owaldan lewhi mahfuzda şuny takdyr etmedik bolsasy, sizleriň şul eden işiňize lemessekum fima ahaztum azabun azim Allah taala tarapdan bir gaty azap sizlerge berilerdi diýdi. Gaty azap sizlerge berilerdi diýdi. Bul aýat Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nazyl boldy. Hezreti Omar razyýallahu anhu aýlanyp bardylar, görse Hezreti Abu Bekr Siddik bilen Hezreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aglap otyrlar. Hezreti Omar razyýallahu anhu aýtdy ki, Ýa Resulallah, garaň Hezreti Omar razyýallahu anhu üç mertebe meşwere beripdi ki, katyl bolsun, katyl bolsun, katyl bolsun diýip. Amma Pygamberlerimiz meşwerelerini almadylar. Şonda hem Hezreti Omar razyýallahu anhu dyk bolmadylar ki, meniň meşwerämi almadylar. Bul bizlerge bir ketdeken sabak. Bu gün bizleriň mantykamyzda, bizleriň gyşlag okarýamyzda, mesjitde kowmy meşwere bolan pyllan eger bir neferiň meşweresi alynmaýarsyk bir aýlap gepleşmän ýöri meniň meşwerämi almadylar. Meniň gepimi kabul etmediler, meniň aýdanym tutulmady. Hezreti Omar razyýallahu anh üç mertebe kygyryp meşwere berýär, Ýa Resulallah, katyl bolsun şular! Ýa Resulallah, katl edeli şulary! Amma Pygamberimiz meşweresini alany ýok, şonda hem dyk bolany ýoklar, Subhanallah diýip owazy beren. Ana muňa ittifaklyk we ittihatlyk diýer. Muňa musulmançylyk we byradarlyk we mahr we muhabbat we uhuwwat diýer. Ana şul sypaty bizler peýda etmeli. Gerçi Hezreti Omar razyýallahu anhyň gahary tizdi. Gerçi Hezreti Omar razyýallahu anh jelaly şahsyýetdi, syýasatmedar şahsyýetdi, sahibi raý şahsyýetdi, danyşmen şahsyýetdi, aýdan tutulyp duran şahsyýetdi, lekin şonda hem onuň meşweresini kabul etmedi. Bazy hem olaryň özi gaharam eden ýoklar, syýadarlygam eden ýoklar. Gördi ki, Pygamberimiz aglap otyr. Gelip aýtdy, Ýa Resulallah, näme haýryýetlik meň diýdi. Näme gep boldy, aglap otyrsyňyz? Hezreti Omar razyýallahu anhu hylap meşwere etdiler. Aýtdy ki, Eý Abu Bekr, näme üçin aglaýarsyňyz? Sizler maňa aýdyp beriň, näme perişanlyk boldy, menem sizlere bile goşulyp aglaýyn diýdi, Subhanallah diýip ahwaly bilen. Haýsy bir aglar ýanak gep bolan bolsa, menem sizlere goşulyp aglaýyn, sizleriň gamyňyza şerik bolaýyn. Näme haýryýetlikmi? Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Omar diýdi. Eý Omar, Allah Taala mana şu aýaty maňa şu pille nazyl etdi. Eger şul meşwerämiziň bereketi bolmasasy, meşwerän meşwerede haýyr bolmaly, bereket bolmaly. Bir daragt bardy, şol daragtyň gapdalynda meşwere etdiler, mana şul daragtyň aňyr tarapyna Allah Tagalaň azaby gelipdi diýdi. Allah Tagalaň azaby gelipdi we şul meşweredäki oturan adamlaryň hemmesini halak etjekdi senden başga diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Fakat Allah tebarek we taala seniň raýyňy, meşweräňi nazarýaň kabul edense, şol jähtden senden başga oturanlaryň hemmämizi halak etjekdi. Amma meşweräniň bereketinden Allah Tagala nejat berdi diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Belent awaz aýdyň Subhanallah diýip. Mana şu aýat nazyl boldy. Şol jähtden biz Allah tebarek we taalaga eden saw hatamyza Bagşyşlyk diläp, aglap otyrys diýdi. Hezreti Omar razyýallahu anhu aýt tesella berdiler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Eý Omar diýdi. Eý Omar, sende Hezreti Nuh aleýhissalam bilen Musa aleýhissalamyň sypaty bar diýdi. Subhanallah diýip owazy belent tesella berdiler. Hezreti Nuh aleýhissalam aýdypdy, Rabbi la tezer alel ardy minel kafirine deýýara. 950 ýyllap dawat berenden soň Hazreti Nuh aleýhissalamyň gahary geldi musulman bolman 80 neferden başga hiç kim musulman bolan ýok. Beste kureý zemin dos doly millet insan 950 ýyllap dawat berýärler. 80 neferden başga musulman bolan ýok. Hazreti Nuh aleýhissalamy günde daşlap üstüni daşdan dolduryp bihuş edip gitýärler. Ahyr sabry lebriz boldy. Hezreti Nuh aleýhissalam aýtdy ki, Rabbi la tezer alel ardy minel kafirin deýýara. Hudaýa indiden böyle ýeriň ýüzünde bir öýjük hem goýma kafyrlardan diýdi. Allahu Ekber diýip awazy. Bir öýem goýma Hudaýa hemmesini halak edip taşla diýdi. Inneke in tezerhum yudillu ibadeke we la yelidu illa fajiran keffara. Hudaýa bularyň diýdi Bular, hiç bir perzendi bulardan towelüt bolan ýok, meger fajir u kafir perzent towelüt bolýar. Nesil-nesillerde dawat berdim 950 ýyldan bäri, hiç bir musulman peýda bolan ýok bulardan. Hudaýa birejik uýam goýman hemmesini halak edip taşla diýdi. We aýtdy ki, Eý, Omar! Seniň sypatyň Hezreti Musa aleýhissalamyň sypaty diýdi. Hezreti Musa aleýhissalam gahary gelen pilläsine kowumlaryň hakyna beddua edipdi. Rabbana tmis ala amwalihim weşdud ala kulubihim fela yu'minu hatta yerewul azabel alim. Hudaýa mallaryny halak etgin kowumlarymyň diýdi. Ýüreklerine möhür urgunyň indi gaýdyp iman getirmesin, ta ki şykaç eden ýaramazlyklarynyň zulmuny bir jähennemde görer ýanak diýdi. Allahu ekber diýiň mawazy bilen. Hezreti Musa aleyhisselam gaty jelalydy. Hezreti Nuh aleyhissalatu vesselamam 950 ýyldan soň sabry lebriz bolup jelala mindi. Gahara gelip beddua etdi kowumynyň hakynda. Aýtdy ki sende şol jelallyk sypat bar eý Omar diýdi. Amma Hezreti Abu Bakyrda sypaty jemal bar. Onda Hezreti Ibrahim aleyhissalatu vesselamyň sypaty we Hezreti Isa aleyhissalamyň sypaty bar Abu Bakrymda diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. Hezreti Ibrahim aleyhissalatu vesselam aýdypdy, Femen tebi'ani fe innehu minni, we men asani fe inneke gafurur rahim. Hudaýa her kimi ki maňa tabi boldy, ony meniň ýolumda ony kamyýap etginiň. We men asani her kimi ki maňa nafermanlyk etdi, Hudaýa, ony hem seniň özüň gafurur rahim sen onam bahşyş etginiň diýip Hezreti Ibrahim aleyhissalatu vesselam kowumynyň hakynda her kança zulum görse hem beddua etmedi. Hezreti Isa aleyhissalatu vesselam kyýamat gününde aýtmaly, In tuazibuhum fe innehum ibaduka. Hudaýa bul bul bendeleriň iki eger bularga azap berseň hem seniň bendäň, we in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eger sen magfyrat etseň, sen galyp sen, sen özüň ba hikmet sen, dana sen Hudaýa. Hezreti Isa aleyhissalam we Hezreti Ibrahim aleyhissalatu vesselam jemalyty. We bularda sypaty jemal bardy, nerimdillik bardy. Şol jähetden paýgamberlerimiz bul iki wezirleriniň ikisine hem tesella berdiler we ikisiniň hem bul sypatlaryny sitaýyş etdiler, taryp etdiler. Allah tebarek we taala şul meşwerämiziň berekedi bilen diýdi, öz azabyndan bizlerge nejat berdi. Bolmasa Allah taalaň azaby mana şul daragtyň arkasyna gelenti diýdi. Garaň aziz kowumlar, bul wakyýadan malum bolýar ki, meşwere bilen iş etseň, Meşwere, din barada we dünýä barada, we soň meşwerede nämeiki taý bolsa yhlas bilen şony hemme kabul etse, Allah tagaň ketde-ketde azaplary musybatlarynyň refe bolmakyna sebep bolmaz Subhanallah diýip awaz beriň. Hudaý nahasda soň yhtylaf edip, uruşy jenjel edip meşwere birikmän gidalsa, onda Allah tagaň kahru gazaby nazyl bolmaklygyna sebep bolmaly. Allah Tagala hemmelerimize sahabai kiramlaryň bu syraty taýýybalarına amal etmeklige towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.